Bir dostum var esnetedi bana elikli. Bir dostum var o'rgatadi donalikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Bir dostum var esnetedi bolalikni. Ey bir dostum var o'rgatadi donalikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Qarindoshlik bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Aramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshlik bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Aramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Düşümde hoşumda bilmedim. Artık masa değmedim. Ne değil yürekten sevmedim. Para ver sen. Para ver sen. Seviver sen. İçim yok yandayım. Gereken mi? Gülen bollum, yüreğimi dilen bollum. Aşka deme diyen bollum. Ne deyin yürekte tüymedin. Para ver sen. Gönü ver sen. Seviver sen. İşim yok yaldayım. Gül yarim ne?
Yine devam ediyor. Son. Ki. Son ki. Yine devam. Bravo, молодцы, berekella. Vefa geldi ve koymadan şahatlığına şahatlık koşukta edenlere minnettarlık bildiriyaz. Edildi adamlar hemmeğinizin isteyenlerinizin açık olmaklığına mardı ediyaz. Dolce Vita toy hizmetlerinin adından davaramadı. Yine de acayip arzular bilen devam ediyaz. Şimdi hürmetli meyikballarımızdan, ardılı meyikballarımızdan yine de bir necatını Parakatçanın ağası Şöhrad'ın kardeşlerini hürmetçilerin davara mikrofonuna çağırıyaz. Avatçanın kardeşlerinden birlikte çağırıyaz. 3. Orta Mektebin Ağzıver Mektep kollektivinin adından Arduayçık meyikbalar Avatçanın kardeşleri şeydi de Şöhradçanın kardeşleri. Yalgana karşı görüş kulluğunun hürmetli işgalleri. Ulu hürmetçilerin besidi birlikte çağırıyaz davara mikrofonuna. Şöhradçanın kardeşleri, Avatçanın kardeşleri. Bile duruyup bir kov vardı onları. Yaşların adını beyan edelim. Başına. Sağ olun. Şöhret, dost, kardeş. Benim tutuyan toyu bağıtlı olsun. Gelip bilmeyen kalan işgallemeden adından kutlayan. Türkmenbaşı etraf yanının hopsuzluk bölümünün bir taraflık GOM, Polisya bölümü ve yanının hopsuzluk bölümünün işgallerinin adından tütürümden kutlayan. Bağıtlı olsun. Şöhret ağa, toydol kutlu olsun, yaşlar bağıtlı olsun. Parakatcan bağıtlı ol. Koşağı. Sağ ol. Ine şoğun işgarımı. Şöhradın önüne ulu saatlik, ulu davarı, ulu toy. Bunun ameliyatı vapgari. İneyimiz ödünün tüyün yarı bilen bağıt oyun toyla otu. Yaşlar bağıtlı olsun. Toy üstüne toy olsun. Sağ olun. Qadirli ve hürmetli mihmanlar, şu gün könlünüz ilimizde, 40 genesimizde, Tədava ayağının devletli olduğunu, devletli maskalarında, ulu saatlıklığın olun, parahatçılığımızın imyan yıldızlı bilen, balık olmaklarını arzu ediyen, işlerini, durmuşunu, okullarını üstünlük arzu ediyen, Tədava'ya gelen gelinin ayağı tutsun, hizmet buyursun. Baklı olsunlar. Minnettarlıklar yaz. Ağalar sağ olun, arzularınız hatırı olsun. Sizin hem işlerinizde üstünlük, maşkalarınız ağzı birlik yarar olsun yaz. İnne Parakatçanın arzulı mehriballarının eklesinin ulu hürmetçilerin davara mikrofonuna çağırıyaz. Ekli ağalar, gelneceler, ecekeler, doğunlar, yegenler hiç arzu vaydalayın. Toyu hürmetli meyikmanları, Parakat'ın ekli daydaları, çıkanları, sizin davara mikrofonuna çağırıyaz. Sizin hem acayip arzularınızı beyan etmekliğinizi xahiş ediyaz. Gelin kim arzulu yakıylar, mehriballar, arzulu doğun karındaşlar, ağalar, gelneceler, ecekeler, doğunlar, yegenler, daydalar, çıkanlar, devletli maşkalan, yağmayırıkların kudu karındaşlarının adından arzu aytacak meyikmallar sizem çağırıyaz. Tədava ayağımıdın, enişkenecemidin, ağdı bir qoğuşlarının adından arzu aytacak meyikmallarım çağırıyaz. Tədava ayağın enişkenecen, devletli ocağının ağdı bir qoğuşlar sizem çağırıyaz. Yine kemme doğun karındaşlar, kudu karındaşlar,
Agdybyr goňşlar jem bolýan çağlarym Jigisi Gülperini Ayratin ulu hormat bilen dabara mikrofonuna çağırýas. Dabara sebäpkärlerini toý tutýan mehribanlaryny gutlap, ýaşlarymyza nikah ýüzüklerini gowşurmak üçin Jigisi Gülperini fursatda Ayratin ulu hormat bilen dabara mikrofonuna çağırýas. Rahatçanyň mehriban Jigisi Gülperi. Erke bilen mehriban Jigisi ardy wadiýa soňam hem agalar, gelnejeler, ejekeler, dogonlar ýegenler, daýylar, daýdalar, çykanlar, gudo garyndaşlar, agdybyr, goňşular, üýşep ýaşlary gutlaýas, mübarekleýäs. Jigisi Gülperi, ajaýyp arzular bilen dawaramyzyň sebäpkärlerini gutlaýar. Başna. Gelce baxtly bolun maşgalamyzyň adyndan soňadyma bir ömür baxtly ýaşaň. Hiç gaçan güler ýüzüňiz solmasyn. Ajaýyp arzular bilen ýaşlarymyza nikah ýüzükleri gowşurulýar. Ine mehriban adamlar biziň gözümizden alnynda kim bämeden şaýat bolmamyzda. Berkarar döwletimizde ýene bir bagtyar maşgaladyrýar. Ýaşlarymyz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddasyna, şeýle-de Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 19-njy maddasyna aýaklykda birek-birege nikah ýüzüklerini takyp, bir bütew maşgalany emele getirýärler. Ýaşlar gurýan maşgalaňyzyň büniýady berkler bolsun. Ogluňyz gyýdyňyz kän bolsun. Ýagmyýraklaryň awraýyna awraý, mertebetine mertebe goşşok, perzentleri terbiýelep ýetirmekligini tüýsüreňizden dile edýäs. Hemme mehmanlar el çarpıp ýaşlary gutlaýas. Mehmanlar ýaşlaryň şanyna gowy edip el çarpýasmy? Spasiba, ýigitler jaryňyz sag bolsun. Edil ýaňjy dören maşgalaryň şanyna hemme mehmanlar el çarpdylar. Tögeleme jaryňyz sag bolsun. Indi dogon garyndaşlar, agalar, gelnejeler, ejekeler, dogonlar, yegenler, daýylar, daýdalar, çykanlar, hemme gudo garyndaşlar, döwletli maşgalaň agdybyr goňşulary. Hemmeňiz çagyrýas, ulu hormat bilen dabara mikrofony. Başna. Parahat Dursun Cemal, toýuňyz gutly bolsun, geliniň aýagy düşdün. Hyzmaty bersin. Indi keşuly ogul toýuňa geleli. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun, geliniň şuýa aýagy düşdün. Hyzmaty bersin. Indi keşullaram ogul toýuna gelmeken mäňzini sebetsin. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun, iň bagtly gelin biri bolun. Aýagy düşdün, önü östün. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Ýaşlar bagtly bolun. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Enestaýda geliniň aýagy düşdün. Enestaýda geliniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Enestaýda geliniň aýagy düşdün, indi kelşugullar agtyk toýuna geleýle. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Bagtly bolun. Geliniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin eneseke. Enestaýda täze toýlaryňyz gutly bolsun, geliniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Indi kelim agtyk toýlaryna oturaýlar. Parahat Dursun Cemal, bagtly bolun. Taqqıday, dayda bagtly bol, bagtly ýaşaň. Inim parahat bagtly bol. Goşagarraň, agama geljem hyzmatyň ýerine daýym. Indiki şuwullar agtyk toýlarda oturmak nesip etdi. Aga gelje toýlaňyz oňuna bolsun, hyzmaty ýerine geliniň indiki şuwullar agtyk toýlarına oturaýly. Parahat bagtly bol geliniň, bir ömür bagtly ýaşaň. Täze iniş gelje, geliniň ogluň bilen goşagarlasyn, elmetam toýdyk geleli. Bagtly boldylar, ýaşlar. Parahat bagtly bol, geljem bilen agama hyzmatyň bersin.
Ağa gelece toyuňuz oňuna bolsun, geliniňiziň ayagy düşsün, hyzmaty buyursun. Rahat bagtly bolnym. Zaýam döwlet geliniňiziň ayagy düşsün, ağam öýüne döwlet getirdin. Indiki şöyle ol toyuna oturul. Hemmemizden ýetýär üstüne gelin alyp toy etmek. Rahat bagtly bolam. Gülüriňiz olmasyn. Hemen. Hemişe gül oynak ýa. Indiki şuguller ol toyuna öýle. Bagtly ol. Ýurjym paragat geliniň altyn jemal bilen bagtly ol. Ejeň bilen kakaň adyndan toýun gutlaýan. Ýurjym pakky gelinimiz Dursun Cemal bagtly bolun. Bagtyňyz daşýarsyn. Öýümüze aýagyňyz düşsün. Tuğanjym paragat gelimi bilen bagtly bol. Ejem bilen dädi Muhammadyň öýtüň sowgatmy. Salam hormatly toýdaçanyň elini mehmanlar. İyi bir oturuň istäňe açyp bolsun. Ene şuň täze bayagy bilen enes gelýän öýünü ulutawara ulu saatlyk onuň sebäpkäri paragat bilen Dursun Cemal. Ýaşlar bagtly bolsun. Geliniň ayagy düşsün, hyrmaty bersin. Bagt paýlanda 3 baýlygy ilki al. Alga baryp saglyk bilen erki al. Ýany bilen çuwal gülki al. Soň tapylar galan dada daňyp git. Bagtly bolsun. Inniki şuwlar atyk toýuny oturmak nesip etsin. Sağ olun Paragatcan, şunki Dursuncan bilen tutýan bagtymy süňerimden gutlaýan. Allah can gelin ayagy düşsün, ejem bilen dädimi bir ömrüme hyzmaty bersin. Tawadymyz bar. Dayda bagtly bolun, bagtly durmuşda ýaşaň. Paragat Dursun Cemal bagtly bolun. Aýelje bagtly ol, ogdan durmuş ardy edin. Aýelje bagtly ol. Aýelje bagtly bolun, güler ýüzüňiz hiç haçan solmasyn. Aýelje bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Paragat gelinimiz bagtly bolun, bagtly durmuşda ýaşaň. Dädem bilen ejeme hyzmatyny buyurdun. Elimizde toy boldy. Indiki şuwlar ol toýan gyda turýan oturmak nesip etdi Mehmede. Paragat inim gelinimin Dursun Cemal bagtly bolan goşagynyň goşagaran Allah jan iň petkiniň ömşüräli bolsun. Gülüriň solmasyn. Mudamada gülüp ýaşaň. Ejeme dädem Allah jan hyzmatyny buyursun. Goşagynyň goşagaran. Pakky. Tay bagtly bol. Goşagara. Geldim bilen. Allah jan indiki şuguller täze wadaýmyň öýüne prezident boldy diýip bir oturmak meselesi. Daýla bilen, dogullar hemmesi bilen. Jan sag bolsun. Goşagara. Paragat inim bagtly bol. Gelin ayagy düşsün, hyzmaty buyursun. Paragat geliniň ayagy üstünde on bagtly bol. Goşagara Allah jan indiki şu ol toýuna gyýyp oturmak nesip etsin. Aýalja gyýlan goçgoç oglaryň bolsun Allah jan. Inni sportsatda Paragatçanyň iň ýakyn mehriban insanlaryny täze baýagymy bilen enes gelene jemede mul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Ine Bagtyar Ataýaňym ajaýyp arzuwlaryny mehriban prezidentleriniň adyna beýan etmeklerini haýyş edýäs. Ajaýyp fursatda täze baýagy enes geleneje Paragatçanyň iň ýakyn mehriban insanlary ine bugün özleriniň Paragat ogullary hakdaky iň ajaýyp, iň naýbaşy arzuwlaryny amala aşyrýan bugün Dursun Cemal gelinlerine öýüniň hemem ýüreginiň töründen orun berýän Bagtyar Atene. Täze baýagy enes geleneje ol hormat bilen dawara mikrofona gelmeklerini haýyş edýäs. Ene şu owadan fursatda ýaşlarymyza mehribanlaryň adyndan gowşurlayan toy sowgatlaryň düşmesi bolsun diýäs. Täze baýagy enes geleneje ol hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas sizi. Rajaýyp arzuwlar bilen mehriban prezidentleriniňizi gutlasaňyz.
Täze bayağı ineşgirnece davara mikrofonuna garaşyat betsidi. Ineşgirnece medul hormat bilen çağırýat. Ineşgirnece garaşyat şu owadan fursatda. Eneşkelini çağırasıya dur hormat bilen. Täze bayağı gel täze bayağı. Ine Farahat Çanyň iň ýakyn mehriban insanlary ogudan arzular bilen ak fataly sözler bilen mehriban ferzetlerini gutlaýarlar. Täze bayağı eneşkelinize toýlaryňyz gutly bolsun. Şu ýaşlar bir-birlerine wefaly bolşdurýaly, size de wefaly bolsunlar, size aktajaklar bilen gowandyrsylar diňe gowgullaryna buýsanyp ýaşaň, gowanyp ýaşaň. Haşna. Sağ olun. Naşugun bizim oyumuzda ulda var, ultoy. Onun sebepler Paragatçan bilen geldim olturuyor. Ben Paragatçan geldim, canını sağ olsun. Gelecekte bir ağır bir devlete, ilimize, günümüze bir kovu maşgalı olup yetsin. Toyluğunuzdan oğuna olsun. Ne şu bizim adımızdan ne şu burada var kovu arzular aydıldı. Soňa da sağ olsun diyen, Allah yarkatın diyen. Sizin hem toyuňyza barayly, toydan bolsun, sağlyk bolsa, geljek yıl oğul bolup diyen at toyumuza gel gaýsaňyz daim. Oğlum toyluğuna geldim, toyluğunuz oňda bolsun, bagtly boluň daim. Goşalyň bilen goşa gardaýyn. Kaderli ve hormatly toy tasaryň ýedi mehmanlary. Rajuun körbe oğlumuz Farahat bilen körbe geldimiz gözük durun Cemalyň bag toyun toylap ötür. Ähli mehmanlar geleniňiz üçin sag bol, taňy ýalgadyn seňem hemmäňiziň öýüňizde şulay al toydy paraýly, şulay al oğul öýlendirip gysgar toy tutmak diýen hemmäňizi nesip etsin. Hemmämiz el çarpyp goşulýas atanyň enäniň ardularyna gelin salamyna şaýat bolýas. Ana ondan soňra bolsa bugün Agdyr döwletli ojagy ýagşy umyt arzular bilen gadammasyan Dursun Cemal geliniň adyndan Bagtyar Atena niýetlenen ýadygarlyk toy sowgatlary, toy serpaýlary gowşurulýar. Ýa-da bayağı ineşgirnece gutly bolsun toy sowgatlaryňyz. En gowy dilekler bilen alşylýan, berişilýän toy sowgatlary düşmüş bolsun. Elke hemmämiz üýşüp ýadygar surat çekýäs. Hemme dogan garyndaşlar. Ýa surat gaýta düşmeli bol täze bayağı şeýle. Hemmämiz surat çekýäs. Toňum tans edip dawaramyzy dowam edýär. Meşhur Wefa Geldiýew hemme mehmanlar üçin. Hemmejämiz tans edýäs. Täze bayağı. Ene tans edýäsmizi görmek istäýär. Çemen emberi, qaysı mekan serveri, Firuze'ye sene qaysı kan gevheri. Sana bende bolupdur, husn aleminde beri. Özün saldın kalbıma, gitme gözümden neri. Kim sever yar sen söyleme ey peri. Mana bir bak bak, mana bir bak bak. Mana bir bak bak bak, mana bir bak bak. Yine
Tepenin yolu Buradan ol yar Buradan ol yar Yüzüm kıydı görünümde Gülüm dar ol yar Şomadan ol yar Tepenin yolu Buradan ol yar Buradan ol yar Yüzüm kıydı görünümde Gülüm dar ol yar Şomadan ol yar Aktan kenarı Olsun bana uy Aktan kenarı Olsun bana uy Vay vay züvzan Danıma vurma Vay vay züvzan Danıma vurma Son kim? Bir iki Yıkıyorsan söyle Haycanızın bitti olap Karıştımda mısın hit kovalap Gelin üşüp meni kovalan Meni getir garetti Eskidi bitsin garetti Üniversite gideceğim garetti Uçak ena garetti Yerleri kıyır yıkılıp böktü Yalgıyı korkma Aladılar mı cümleme akla Cümle dertinin hükmeti korktu Buludaklı meyli korkma Yine devam et.
Yanından geçtim, tüyümüze sen. Yanından
dostlar devam et ya. Ünlülerine doğasını bereketle. Eller yukarıda. Paragat pantolon. Paragat yani gel paragat gel gel. Daha eller yukarıda. Gel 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 gel. Son bir imza.
get it to start on this. Why not you don't know anything? Why not you don't It's my life. Toi Mika, do aminte! Ele é meu coração! Еще танцуем! А шируйся, дуамите! Gitara şiddet! Arıqlarida naqas sular oqar edi. Menga o'sha janze yoqar edi. Daraxtlarida gullar ko'krak ochar edi. Lablaridan o'tkim kelar shunaqangi. Hadi birlik! Janze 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 meriya sıkılmazdı mastı da dil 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 divana janze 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 da bilim bilasıdan Könlüm güler saçın falasıdan Aybin seni anan çırayından janze cana Şemal ise şemaldan Derya tossa deryadan Yağmur yağsa yağmurlardan Reşk kılaman da Hadi bile! Canze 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 Meriye sıkılmazdı mastı da dil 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 divana Canze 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 da Canze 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 Meriye sıkılmazdı mastı da dil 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 divana Canze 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 da Derdimni bilmay sevgim yolar Peshonangda sen duyular Yuragingda kim duyular Gapirmaysan Hadi bile! Canze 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 Meriye sıkılmazdı mastı da dil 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 divana Canze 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 da Canze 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 Meriye sıkılmazdı mastı da dil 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 divana Canze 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 da Ağlamını karşılayın. Gereken Yine! Yiğitlemini karşılayın. İlmeme sensin diyen. Gereken Bir dostum var esledi bolaylikni Bir dostum var o'rgatadi donalikni Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz Sog'intirdi bolaylikni Bir dostum var esledi bolaylikni Bir dostum var o'rgatadi donalikni Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz Sog'intirdi bolaylikni Dostum dostum
yürüp geçken Bir dostum var arında tek bulup geçken Bir dostum var boylikler gel bulup geçken Bir dostum var hazır misafirlikte Aramıza yüreğimiz yürüp geçken Hadi bile! Dostum dostum sağım dinle bu nelikti Dostum dostum sağım dinle bu nelikti Devam et ya! Hadi ağabeyler nasıl dedik ya? Balasın! Oyna! Sağ bir yakın! Oyna! Yeah! Oyna! Min sana git buldum aşık buldum divana Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Buldum aşık buldum divana Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Toyda garip buldum aşık buldum divana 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 Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Berekala Uzun kara saçın neler yetip durduğuna Senin kırkın eziliye ayağlıydı Toyda görüp buldum aşık buldum divana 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 Sevmesem de sevdim ayrı sevdim ayrını Toyda görüp buldum aşık buldum divana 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 Sevmesem de sevdim ayrı sevdim ayrını Sağ berekete. Min sana git buldum aşık buldum divana Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Toyda görüp buldum aşık buldum divana divana Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Toyda görüp buldum aşık buldum divana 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 Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Sevmedim de sevdim ayrı sevdim ayrını Min yaptın mive Duygurum sen bakarım intizarım mive Gülüp baktım mive Duygurum sen bakarım intizarım mive Gel dostum mive Divanımın sesi gelse şöyle mive Divanımın sesi gel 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 Divanımın sesi gelse şöyle mive Divanımın sesi Yeah
18 yaşım Toyunuzun yari gelin donlu meyve Karaman aydırmasım 18 yaşım Yasin'in yari gelin donlu meyve Gel dostum meyve Divanımın sensin gel seçilir meyve Divanımın sensin gel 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 Divanımın sensin gel seçilir meyve Divanımın sensin Sağ ol öyle unuttum onu Yaşlar baktı olduğuna Kursaçlarını gayet sürmançı devam edeceğiz. Endişemiz dans ediyor. Bereketler. Canım dağılıyor. Gümüştepe'nin yolu buradan ol yar, buradan ol yar. Gecem beni görünümde gönlüm dar ol yar, şamadan ol yar. Gümüştepe'nin yolu buradan ol yar, buradan ol yar. Gecem beni görünümde gönlüm dar ol yar, şamadan ol yar. Aslan kenarı olsun bana uy, aslan kenarı olsun bana uy. Vay vay cüzdan canıma kurban, vay vay cüzdan canıma kurban. Bereketler. Ay bereketler. Yine. Gümüştepe'nin yolu buradan ol yar, buradan ol yar. Gecem beni görünümde gönlüm dar ol yar, şamadan ol yar. Gümüştepe'nin yolu buradan ol yar, buradan ol yar. Gecem beni görünümde gönlüm dar ol yar, şamadan ol yar. Aslan kenarı olsun bana uy, aslan kenarı olsun bana uy. Vay vay cüzdan canıma kurban, vay vay cüzdan canıma kurban. Son işte. Faragat baktı ol bura. Canın sağ olsun. Devam et ye. Tamam parayım. Bereketler. Son işte. Eller yok orada devam edeceğiz. Shake your body, everybody, move your body. Get it.
Yiğitler devam edeceğiz. Hadi gel, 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 gel. Başında şimdi gelesen, yanımda Sabine de ben. Dans edişi saçmalayacak. Hadi gel, hadi gel, gel. Başında şimdi gelesen, yanımda Sabine de ben. Dans edişi hazırlayacak. Sana konum atacağım. Şimdi gelsin kafada. Kumana al gel kele sana. Bundan son kuduma senin aklını alır. Sefeleğe geyip bak sağa sola seç. Bana boştan sevdiğin kuvre seyret. El kelle bulonya ayna ödüm seyret. Şimdi onu şakaltan sana mörcek gerek. Boş gel, boştun geçtim. Boş kelle, boş söz seçtim. Karakano, rureleşmi. Eti eti başı. Kelimo, kelimo, solimo, solimo. Yakıp istemez metelimo. Hadi, hadi gel, gel, gel. Başında şimdi gelesen, yanımda Sabine de ben. Dans edişi saçmalayacak. Hadi gel, hadi gel, gel. Başında şimdi gelesen, yanımda Sabine de ben. Dans edişi hazırlayacak. Sağ. Yağdadık mı? Yağdadık mı? Devam edeceğiz. Bravolar. Berekeler yiğitler canınıza olsun. Hem Mehmet Sans edeceğiz. Şovun. Şovun. Son kim? Son kim? Rahatlı olun Yasin. Öyle mutlu olun. Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришла, мы накроем стол и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я депти загуляю. Ой, загуляю. Берекетler. Если на утром болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь есть. Но как некрасиво, лечись одному, но лучшись коллективом, выпей по чуть-чуть. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я дети загуляю до субботы. И хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я цепи загуляю. Ой, загуляю. Eller yukarıda. Mınya toy balkon. Mınya toy gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Жизнь такое спорт потом, полюбила, но не то. Играла любви чекор, присмотрелась идиот. Я для всех накрыла стол, есть и перчик, и рассол. Будем мы сейчас гулять, наливать и выпивать. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я детский загуляю до субботы.
точно хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо. Ой, чувствую, я, детки, загуляю. Ой, загуляю. Yine devam edeceğiz mi? Devam edeceğiz. So people in my idea, do what me Assalamu alaikum gulyali Sayısın her kim seni pulyali Nidjiz Zonyali Zonyali ini zonyali Sana seveceğim ve sevip dur Yapacağım ve gelip dur Kayı vazgeçten verip dur Ortadan adını kaybederip dur Sama respect and what's up Respect and what's up Respect and what's up What I must know I saw Haydar, nail görüp yardamadın insan da görüp Degen görüp körüttü körü geritti geri eğlendi körü uyan Sonra beni basılar, ben delisin nerede basılar Kutladı gördüm karşıma, yamen yaman yazılan sonuçta Respect and what's up, respect and what's up Respect and what's up, I saw Let's get the one in there.
Berekella, молодцы, спасибо, tadedenler, canınız sağ olsun. Ömrünüz uzak olsun. Her biriňiziň oýajagyňyzy şuryaly tans etmeli günler, toýly günler kän bolsun. Indi dawaramyzyň sebäpkärleri ýürüýte bugün özleriniň bagyt toýlaryna niýetlenip taýarlanan süýjilik torsyny kesýärler. Paragat bilen Dursun Cemal ilkäbirek birege soňam kemme ýakylaryna, mähribanlaryna süýjilik torsundan dadyrýarlar. Şoň üçin Harkemme dogan garyndaşlar, däledar toy mekanynyň törüne jem bolýas. Ýaşlaryň ellerinden süýjilik torsundan dadýas. Edi şu yerde yine de arzular var diyorlar. Acayip arzular var. Başına. Pek yürek bol, cennet seni sorasın. Ak yürek bol, Allah özü korasın. Senin hasiyetin bütün dünyaya yarasın. Gülüp yaşan gülör yüzünüz solmasın. Pakkıdaydırsın demaldayda baktı olun. Yine şu acayip fırsatı yaşlarımıza Beýäsejek towgatlar gowşurlýar. Ýürüýte ýaşlar üçin taýarlanan ýarış towgatlary laboratoriýa we äpkärlerine gowşurlýar. Ýigitler gyýlar ýarışýarlar. O kadar fırsatda Berekella, berekella ýigitler, spasiba jaranyňyz sağ bolsun. Ýeňişiňiz gutly bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Çok sağ olun. Spasiba, spasiba, spasiba. Spasiba. Indi ýaşlarymyz süýjilik tortuny kesýärler. Birek dadyrýarlar. Soňam kemme ýakynlar, mähribanlar, dogun garyndaşlar süýjilik tortundan dadýas. Klassdaşlar, kursdaşlar, toy şampanaçýas. Klassdaşlar, kursdaşlar, sizem ýaşlara golaýrak çagyrýas. Toy şampanaçýas. Acayip arzuları ýaşlaryň adyny beýan edip, toy badararyny göterýäs. Hany klassdaşlar, kursdaşlar, toýmadan hormatly mehmanlary bilelikde çagyrýas. Tabaramyzyň sebäpkärlerine golaýrak gelseňiz, acayip owadan fursatda toy şampanaçylaryny açdyk. O arzuları ýeri bir ýoly Tabaramyzyň sebäpkärleriniň Parahat bilen Dursun Cemalyň adyny beýan edip, toy badararyny göterse. Hal kursdaşlar, klassdaşlar ýaşlara golaýrak çagyrýas. Haniyetler toy şampanaçyas, klassdaşlar, kursdaşlar, dogun garyndaşlar, kemme ýakynlar, mähribanlar, gadyrdan gudalar, kemme ýaşlara golaýrak çagyrýas. Täze bayaga eleşkenleje ähli ýagmaýyrlar, kemme agalar, gennejeler, ejekeler, daýylar, daýdylar, kemme ýaşlara golaýrak çagyrýas. Täze bayaga eleşkenleje ýolbaşçylar, kemme dogun garyndaşlar ýaşlaryň ellerinden süýjilik tortundan darýas. Parahat bilen Dursun Cemal süýjilik torsuny kesýärler. Ýaşlar birege, soňam kemme ýakynlara, mähribanlara süýjilik tortundan darýarlar. Hal kursdaşlar, sizem ýaşlara golaýrak durmaly. Ajaýyp arzular ýene bir ýola ýaşlaryň adyny beýan edip, toy badararyny göterýäs. Ýigitler, spasiba, janyňyz sag bolsun. Ay malatsy.
Yine şeyle acayip şeyle süyücü fırsatlarına mı kerber aslı halal Türkmen ocaklarına ören yıgıdan yar olmakla yeni bir yolu tüy süremizden artık ödeyez. Oğudan fırsatlar, süyücü fırsatlar, yaşlarıma süyücülük tortunu kesiyorlar. Birek soğan kembe dokun karındaşlara dağdırlıyor. Azatçanı dostlarından çağırıyaz, yaşlar qolayıraq. Hemme yakınlar, mehribanlar, doğun karındaşlar, dost yarlar. Tüycelik tortundan da diyaz. Indi süyücülük tortu bilen bağlı, toy şafalarına bağlı edim kılımlar bejaydırıp onan bolsa, Davara Medine'de coşkulu tas aydın sadırlan devam ediyet. Bu sizin kembeğine diyene bir yolu tas meydan şamıda çağıriyatını ayratıyla kursaçlar için. İlk bilen ovadan süyügü ayda bir yaklan ya, yürü toka ağaçlar oyuncu. Yaşlarımızı vals statına çağırıyaz. Vals statı. Ondan sonra coşkulu aydınlar yaklanlar kursaçlar sizin için. Ben seni duyuyor. Ovadan yaşlarıma süyügü statına çağırıyaz. Sana duşun gönlümden beri asmanım. Yatı canım sesinle yüreğime yakınlığı minnet.
Oğudan yaşlarıma tüyün tadına çağırıyor. Sana soğuk yiğit diye öz yarına canımı konuşat canımı göresim gele yanıma men seni şeyle bertüyen oruna çıksın kanıma canımı konuşat canıma göresim gele yanıma men seni şeyle bertüyen oruna çıksın kanıma. Oğudan yaşlar, saat hediyeler. Koylar kutlu olsun. Ay balatsı. İlle toya katlaşan kemme mehmanlara yağma iriflerin adından hoşallık sözlerini beyan etmek için Amanğıl Moğolimi ol hormat bilen davara mikrofonuna çağırıyaz. Amanğıl Moğolim gelin. Davara mikrofon size karşıya cemleyici kutluluk sözleri beyan etseniz hem mehmanlara hoşallık bildirseniz. Amanğıl Moğolim. Moğolim gel Moğolim. Şu gorkodi kıyır bölürsen size mi abi ya? Başına. Şuna kıraatış. Tezvan toy voltur. Yaşlı baktı olsun. Canını sağ olsun. Toy kuturduk da entek. Devam ediyor toy. Ama o benim için bir aydım. 5 aydım. 5 aydım. Parahat. Canın sağ olsun. Okursun için 5. Bak. Böyle bat bırakdım onu. Albatlı olun. Diktisem sağ ol. Gorka diye ayttın mı ya? Başka da dedim. Yok. Diktisem sağ olun dedim. Bak. Şunları toyla katıştırmadan hem ben de sevetim. Toyla kapı olsun. Toylar toya ulaşsın. Canınız sağ olsun. Bağıtlı olun yaşlar. Hiç vakit büdüremem, önümüz açık olun elimde ama. Bizim olmadı toylar köp olsun. Ha? Ya koş indikte var. Ha? Ya koş kimin kemir nasıl? Toğat falan. Bak. Festivaline milli kuş teptiğimi diyanlanıyor. Kim Mehmet kuş tepiyaz. Toylar kutlu olsun. Yaşlarımda ak yol, ak bağıt ardı edelim. Milli kuş teptiğimi diyanlanıyor. Sağ ol. Ey başlalin Güçlüp mene başlalin Para kadın toyunun Gömülleri hoşlalin Ey başlalin Güçlüp mene başlalin Para kadın toyunun Gömülleri hoşlalin Ayalle zanım zanalle geleyiz zanım zanalle
Şalla benim dağımdan, suyun yolum bağımdan. Susam da su bilmemin, kaygamadı güle yanağımdan. Şalla benim dağımdan, bülbüle yozama bağımdan. Susam da ne su bilmemin, kaygamadı güle yanağımdan. Ayalle yalle, canım canalle, gene hicrane, canım canalle. Hey ne dilin, ne dilin, toyuna karnına da dalin. Ne dilin, ne dilin, toyuna karnına da dalin. Eğer uzada bir yar, öyleyim de kaydalim. Eğer uzat bir öyleyim de kaydalim. Ayalle yalle, canım canalle, gene hicrane, canım canalle. Varasın baktun, o şarın abirasın, oğudun yasın. Ay bereketler. Son. Gülbin maktabını yerine getiriyat hemmemiz uyuşup xahiş ediyorlar. Boldu bir minut Gülbin durayın qarışıp da yaşar. Gorkan sonun zaten. Üç yemli Gülbin yaz faragat bolýarmy? Öylemedik yigitler, durmuşa çıkmadık kıyılar. Üç yemli Gülbin yaz. 1 yarım 2 yarım 3 berekellah berekellah para kaçan baktım onun koşalardan para baktım onda ömründe olsun canınızda olsun oğlunuzun kök olsun Allah'tan yeni yıllarda oğul toyuna kız toyuna şeyde oturmak nasip etsin kutlu olsun toyun Parahat ağam Ağamcan baktı ol birinci kursun içinde emeğin gelen rahatına toyunda Gorka! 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 Parre! Parre zilgelde parre! Yol, ak bak ardı vediye. Yasır bana yol veriyor. Ay bana